aksaçly haramda bizim yurdumuzda iyip şedillere diýen haramda we munun hiç haçan arkadan düdügde, öňüm düdügde, hiç şerem düdügde. Bu haram biz wara bunu ýok etmesek wara bu basyn biz wara 40 gutorýar bu koronavirus ýok diýe hiç zat ýok diýip wara. Hani oglanlar wara beýde busuşyp wara girlenişip oturman biraz kerek edelim. Ýok etmesek bolmaýarmy? Bolup durşuna serede. Na hormatly watandaşlar, ýurt içinde, ýurt daşynda gezip bören türkmen halkym size oglanlara, gelinlere, gyzlara, gelinejelere, agalara, doganlara hemmeňe de haýyş edip ýüzlenip çuwa çykyş edýäs. Hani bir ayaga galalyň, bir öz halkymyzy, öz ýurdumyzy, öz watanymyzy, türkmeniň mertligini, gerçekligini hemme zadyny suwt etmek wagty geldi. Doganlar haýyş edýän sizden şul haramy tagtyndan agdaryp ýurdumuzy özümizçe bir azatlyk, erkinlik ýurt dolandyrmak üçin şu haramy ýurt tagtyndan agdarmasak watandaşlar oňa da hemmeňiziň gollagyňyz gerek. Bir adamyň, iki adamyň işi däl. Hemmeňiz bir agaz bolaryn, hemmeňiz jemlenşeliň. Hemmeňiz bilelikde şu haramy agdarmasak inni siz pikir edin watandaşlar. Biz awa ýaşymyz bir sene bardy, orta sene bardy. Biziň çağajyklarymyz bar. Üst gelýän nesilimiz bar. 5 manat puluň bolmasa, şol zehini çağajyklaryň zehini ýanyk gidýär, köýüp gidýär adamlar. Inni viziatka diýilýän zat, korrupsiýa diýilýän zat hiç hili gizliň däl. Ilmi dama nirede islenlikden taksida fewdalaşyp bilýän, okuwa saljakmy çağaňy. Awtobusda, poýzda, samolyotda islenlik ýerinde palança pulumma plan okuwa saljak diýip aýdyp bilýän. Ol gizliň däl, ol näme üçin? Haramdaň bardy öz adamlar puh bary. Bula bir ullokan bok on gelýän duş töwrüňek adamlarym siňek boku üşýän siňekler. Ola boku üşýän siňeklerim şo bolup geçdi. Bu halky olardan arasalap, temizlep, täzeçe dolandyrmak gerek adamlar. Hani ayaga galalyň gum bolsun haramda. Gummol haram boly. gummol. Hani halkymyz öňe çykalyň indi nesibedine gurlalyň indi ýa gaýtmalyň ara. Alyp çykalyň ony. Bine orada bundan ýa gaýtsak adamlar bir ýola düşdük. Bu ýoldan ýa gaýtsak ondan soň özüňiz gözüňize getirin. Bundan ýa gaýtdyňmy göni ker aşak gaýdýansyňyz. Hiç wagt ýalňyşmaň. Diňe öňe. Diňe öňe. Bu haramda hiç haçan düzelmeýän asly haram eken. Bu yurt başına geçenden bäri diňe halky yalan söýläp öz jusyny doldurmak niýetde ýurdu saklaýan adamdy. Munyň hiç ýyly halka bolan kömegi, insanperwerligi, o wastany jan insanperwer kömegi diňe özüni üçin edýär. Ýurda ataka bolmasyn, ýurda uruş gelmesin, maňa deper ýetmesin. Ol halk üçin edenok, diňe özü üçin edýär. Dogry aýdýan, hakly. Özüni goraýar bular. Diňe öz tohumny diýär, diňe utanjam ýok. Köpe bilen baý bara ortada türkmen diýe galalar, türkmen däl diýär. Muny ýok edeliň, ýykalyň, ýumralyň, ýakalyň, nesibedene türkmen dogry.